Ruslan Kulmuranov devam ediyor. Hani Alem Studio devam ediyor. El bebek, gül bebek, trip atmak bile bir yetenek. Gülü seven dikenleri sevecek, çünkü yok ki başka bir seçenek. Düz kontak ama bozuk dengem, bunu sen riski sevmem. Sever beni prensesler ama tercih sensin, merak etme. Ben ne sana taparım, ne seni yararım, ne trip atarım. Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım. Acılarım heveste, güneş açarak heste, bir kapalı kafesteyim. Topu bir beste, ara sıra bir besle, iki nota bir besteyim. Seni çöpe atacağım, poşete yazık. Bir sigara yakacağım, ateşe yazık. Aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak. Sor, hissi çıkacak mı, içime atacak mı, ve güneş açacak mı? Devam ediyor. Senin aşk dediğin bana aksiyon, bir de sürekli yüksek tansiyon. Tamam anladık, kıskanıyorsun, kaplan mısın üzerime atlıyorsun. Hiç saygı yok, bak tak saydırıyorsun. Vazgeçtim, istemiyorum, hadi bay bay, telefon çekmiyor.
bir günü toydurup bayramları besen yaran. Ha şunu kim Mehmet tarafından çayakta fiilenyan, ulu hormata münasip bolan hormatonyan Mehmet Amanovların agdy bir maşgalasynna, hormatonyan Şirnazar agmyzyň ene bay gelecemeden döwletli ojagyna döwletli maşgalasynna maşgalanyň göz guwanjy söýgüli perdendi Kaka durdu bilen Aytere gelinin durmuş toy bağı toylanýar. Davaral toymada gatnaşýan ähli mehmanlary hoş geliniz, safa geliniz diýäs. Mehriban ileşir edid adamlar öňüňizde goýulan näde nygmatlardan gatarkan iýip oturmagyňyzy sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Mehriban ileşir edid adamlary şu bunky dabaramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip ýaşlarymyz Kaka durdu bilen Aytere geline biziň hemmämiziň yüreklerimizden kalplarımızdan iň gowy, iň ajaýyp arzuwlary besenýär. Elbette biziň ýaşlarymyzyň bagtynyň açyk bolmagyny tüýsüremizden arzuw edýäs. Goý owadan ýaşlarymyz gahryman arka dağımyzyň saýasyna, arka dağly hajy serdarymyzyň bize peşkeş beren şeýle owadan ýurduny, owadan döwrüni iň bagtly maşgalanyň biri bolmagyny beýik biri bardan biz elbette şu bunky mehriban ýaşlarymyzyň şanyna dileýäs. Edidilleşleri, mehriban vatandaşları şu bunky ajaýyp dabaramyzyň dowamyna iň gowy ajaýyp arzuwlary dabaramyzyň sebäpkärleri Kaka durdu bilen Aytere geliniň şanyna ýollanır. Elbette şeýle ajaýyp owadan pursatlarym vilayatda iň naýwasy video aparatlarymyzyň biri meşhur Elem video studiosy ýadgardyk ýadyga geçirip durur. Toyun dowamyna bolsa özüniň ajaýyp aýdym saadary bilen vilayatda uly meşhurlygy eýe bolan biziň meşhur aýdymçymyz Mekan Gulmuradow özüniň ajaýyp aýdymlary bilen elbette şu bunky toyun hyzmatyna. Galberde mehriban ileşleri edid adamlar gysga wagtyň özüne bir näçe meşhurlygy eýe bolan biziň meşhur aýdymçymyz Mukam Gulmuradow özüniň ajaýyp toy aýdymlary bilen elbette şu bunky ajaýyp dabaramyza öz boluşly badarga berer. Adetina mehriban ileşleri edid adamlar dabaramyzyň dowamyna meşhur Merdan foto studiosy ajaýyp toýmyzy özüniň ajaýyp toy suratlary bilen siziň hyzmatyňyzda bolar. Onuna mehribanlar dabaramyzyň sebäpkärleri biziň aramyzda gelýänçe ajaýyp dabaramyzy biziň meşhur aýdymçymyz Mekan Gulmuradow ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýär. Düňläň lezzet alan işdalaryňyz şakdyňyz açyk bolsun. Seni yaklar, duyulur mu saplar? Yumuş kıymetini etler, siler sayın kalbimdin, yine yar bölümdün, ardeyledin kalbim bağlar. Duyma gitme yürek bağlar, yanakların şiirlar. Yaşlanmasın öldürdü, yeni yar bölündü. Bakışın var, duruşun var, sana yanışkınlar. Yanılmayan, varalamayan, bildik olmayan. Bakışın var, duruşun var, sana yanışkınlar. Yanılmayan, varalamayan, bildik olmayan. Ermanı öldürdün gittin, arman bulur süymen etsin. Saçın şifavim ayıpsın, emayıpsın. Aralamayan, beni olamayan. Bakışın var, duruşun var, sana yanışkınlar. Yaralamayan, varalamayan, beni olamayan.
Anan Mehmet yalan beni tutulun bari dinlersin ona tuttum beni anan Mehmet yalan beni tutulun bari dinlersin ona tuttum beni yalnız dünyayı yüreğime yaptındır bana unutmadım hiç unutmadım hiç gittin yaşadın özledin elini sevdin yaşayan aman ben yalan beni tutulun bari dinlersin ona öptüm seni anan ben yalan beni tutulun bari dinlersin ona öptüm seni anan Mehmet yalan Benattı senin bari dinlersin ona anan Mehmet yalan Benattı senin bari dinlersin ona öptüm seni Girdik durmuşsun çetine İntimin yanından bir saatten çekinme Kararındasın benim içinde Sen beni değildin hiç kimi geçirme Sen tamamı durmuşsun Güneşik senin vuruluşun Her böyle durmuşsun Var ya tek beni durmuşum aşık senin vuruluşun her böyle durmuşum var ya tek beni bittin Madem sevime alacaksın yandan sevmene bugün sana söz veriyorum sevgi cidden olur gözlerimde ağlayan evde de kırık Hemmeden lütfen şu denizden İlkimden yeter sürü bir kalbeder Yalandayım sıradayım her yalandır basınlar Manyak sen bilen aslında Sen tamamı durmuşsun Aşık senin vuruluşun her böyle durmuşsun Var ya sen bilen tamamı durmuşsun Aşık senin vuruluşun her böyle
Ta lama durmuşum durmuşum Güneşik senin vurmuşum vurmuşum Her günüm durmuşum durmuşum Aryandık beni Ta lama durmuşum durmuşum Güneşik senin vurmuşum vurmuşum Her günüm durmuşum durmuşum Aryandık beni Bilim ok, bana burada da olya Her 5 minuttan seni görüsüm gelye Vah barısım gelye Sana bir zat diyesim gelye Başka hiç zat gerek de Bana sen bolsan bolya Yağdayların nefili Günne bolyan terkili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yağdayların nefili Günne bolyan terkili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yoluna çıkayım ben geçip gitmeyden Vah bilmedik fren bolup içim yakmaydan Barasım gelye sana bir zat diyesim gelye Başka hiç zat gerekten bana sen bolsun bul ya Yağdayların nefili günne bolyan terkili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yağdayların nefili günne bolyan terkili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yağdayların nefili Günne bolyan terkili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yağdayların nefili Günne bolyan terkili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yağdayların nefili
yaşlarına olsun. Bana severek Seredim kanka gelin yerim yaşlılar yeliye oradan yaşlara yol verin yaşlılar yeliye dans edip saklanan el toy beni aydım aydım gönülleri yanaylı dans edip saklanan el toy beni aydım aydım gönülleri yanaylı toy olsun bayram olsun toy olsun bayram olsun toy olsun bayram olsun toy olsun bayram olsun Denta toy приходишь из мира светят день все поздравляем вас Светка сегодня разлились задумы Dans edip saklanan el toy beni aydım aydım gönülleri adaylı Dans edip saklanan el toy beni aydım aydım gönülleri adaylı Toy olsun bayram olsun toy olsun bayram olsun toy olsun bayram olsun toy olsun bayram olsun Ay maşallah. Seredim kanka gelin geliyer yol verin yaşuanlar geliyer Aksele oğudun yaşlara yol verin yaşuanlar geliyer Dans edip saklanan el toy beni aydım aydım gönülleri adaylı Dans edip saklanan el toy beni aydım aydım gönülleri adaylı Toy olsun bayram olsun toy olsun bayram olsun toy olsun bayram olsun toy olsun bayram olsun Sonrası. Ay maşallah. Son. Woman. Toy olsun bayram olsun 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 Ahey. Sonrası. Woman. Yeah. Köp sağ olsun aydiyaz. Köp sağ olun. Mehriban yaşlarımızı, qarşılar mehriban mehmanlar. Köp sağ olun. Köp sağ olun aydiyaz. Ne mehriban iyileşir, ediz adamları qarşılayan pursatlarımız hem gelip yeti elbette. Davaramızın sebepkärleri bir-birine münasip yaşlarımız qaqa durdu bilen aysara gelinen bizim aramızda övüşkün atıp geldiğini pursattan peydalanıp davaramızın sebepkärleri qaqa durdu bilen aysara bizim hemmemizin yüreklerimizden kalplarımızdan coşup çıkyan iň gowy iň ajaýyp arzuwlary davaramyzyň şu portadyny gönlüň ony mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýolaymak galýa. Qaqadyr dostum bagty bol alyan geliniň ayagy düşsün, Allajan goç-goç oglaryňyz bolsun, gözel-gözel gyýlaryňyz bolsun diňe bagtly ýaşaň, obodan ýaşaň, obodan durmuşyň, obodan güllerini, obodan söýgü bilen obodan ýaşamaňyzy beýik bir bardan biz elbette siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs.
Şu gün size näçe ardy baýsagamad, şonuň üçin gepi uzaldyp durmaň hajat ýok. Şuňky gurýan durmuş toyun dünyada berkten bolsun. Allah janama durmuşun süýjügülerim bar, ajygylerim bar, durmuşun ajygyleri başyňyza düşäýär, ýene-de hiç waçan ruhdan düşmeler. Elmidama biregi söýüp, silap ýaşamany başarmaly. Mehriban iýleşler edid adamlary dabaramyzyň başyna da bellap geçdik. Elbetde ýaşlary öz aramyda garşy alanymyzdan soňra toy eýleri tarapyndan dabaramyda öz boluşly badalga berdir dep. Elbetde şeýle ajaýyp obadan pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Ne dabaramyda gatnaşýan hemme mehmanlara hoş geliňiz, safa geliňiz, döwletli, artgaly, bagtly bagtyar, gapa geliňiz diýmek üçin aýratyn şu bunuky ajaýyp dabaramyzy resmi taýdan açyk dep aglan etmek üçin silagdan sarpadan ýükleri etip hormat oňan Guwan jağamyzy uly hormat bilen, uly sarpa bilen sahnamyza toy mikrofonymyza çagyrýas. Elbetde dabaramyzyň başyna ilkinji gowardulary mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollap ajaýyp dabaramyzy resmi taýdan açyk dep aglan edaýsaň dep haýyş edýäs. Kakadurdu dostumyzyň mehriban daýsy hormat oňan Guwan jağa gelmek haýyş edýäs. Elbetde dabaramyzyň başyna ilkinji ardulary siz mehribanlar bilen dowam edýäs. Mehriban iýleşler edid adamlar häzir hormat oňan Guwan jağymyz toy mikrofony geler iň gowardulary mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollap dabaramyzy resmi taýdan açyk dep aglan eder. Ana ondan soňra ajaýyp dabaramyzy siz mehriban mehmanlar bilen has hem joşkuly pursatlar bersep dowam eder. Häzir bolsa Guwan jağa gelmek haýyş edýäs. Gelaýyn. Obadan toýly günde şany senede iň gowardulary siziň bilen hoş gördük, toylarım kutlu olsun. Gelaýyn. Başsyny. Sağ olun. Yeğenim şiiri toyun kutlu olsun. Kağıdır falan batlı yaşa. Koşularım bilen koşuğarı. Hormatlı mehmanlar toyu açıklayıp olan edip. Guwan jağymyzyň ardularyny bir ýel çarpyp golaýly mehribanlara mümkin bolsa ilkinji ardularyň mehriban ýaşlarymyň şanyna ýoluny Guwan jağa köp sag bolsun aýdýas. Ardular üçin köp sag bolun. Ardularyňyza biz hem goşulýan halda şeýle ajaýyp toýlaryň her bir asly halal türkmen ojaklaryna ýygy-ýygdan ýar bolmaklaryny tüýsüremeden ardy edýäs we dabaramyza gatnaşýan hemme mehmanyň adyndan aýratynda öz adymyzdan kakadurdy dostumyzdan geliniň ýüzüni açmak däbini ýerine ýetiräýsäň diýip haýyş edýäs. Hemme jämil ünserýäs mehribanlar dabaramyzyň başyna kakadurdy dostumyz öýlenýän ýigdimiz geliniň ýüzüni açmak däbini ýerine ýetirýär. Biz bolsa mehriban ýaşlaryň şanyna bir ýel çarpaýlyk mümkin bolsa şow gonrak el çarpýas. Elbetde dabaramyzyň ilkinji ajaýyp obadan pursatları kakadurdy dostum alýan geliniň bilen elmidama bagtly bolan bagtly ýaşaň obadan ýaşaňyny geliniňe malyp münasip ornuňyzda oturma ruhsat berýäs. Oturuň, ornaşaýyň. Mehriban iýleşler edid adamlar ineke mämede ma'lum bolşýaly ajaýyp dabaramyzym resmi taýdan açyk dep aglan edildi. Öňüňizde goýulan näle nagmatlardan gatarkan iýüç oturmakdy. Sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Işdalaryňyz, şähtiňiz açyk bolsun. Biz bolsa ajaýyp dabaramyzy gowardular bilen dowam edýäs. Häzir mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ajaýyp ardulary ýollamak üçin hormatlanýan nikah şaýatlaryny, ýigdiňe dostuny, geliniňe mehriban boýdoşuny uly hormat bilen, uly sarpa bilen sahnamyza toy mikrofonymyza çagyrýas. Ýigdiň dostu gelmeli, geliniňe mehriban boýdoşy ajaýyp obadan pursatda öz kalbyňyzdan gaýnap joşýan ajaýyp ardulary gönnen onu mehriban ýaşlaryň şanyna ýolaýsaň diýäs. Ajaýyp toýmaza hoş gördük. Iň gowardulary siziň bilen. Başsyny. Sağ olun, kakadurdy dostum, Aýsara bilen bagtly bol, geliňe maýagy düşsün. Elimde meňe toýdyk geleli. Kaka geldi, Aýsara bagtly bolun, bagtly durmuşda ýaşaň. Sağ olun. Köp sag bolsun aýdýas. Ilkinji gowardulary mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýolundy. Ne obadan sadyryň asyna ajaýyp sow oturga oturýas. Elbetde ýigdiň dosty geliniňe mehriban boýdoşy ilkinji toý sow oturga oturýar. Köp sag bolsun aýdýas.
Yigidin dostu, gelinin mehriban jogorafy ardular üçin, sowgatlar üçin çäksiz minnetdarçylyk bildirýäs. Köp sag bolsun edýäsini. Ýaşlaryň ýanyna geçip surata düşmeli, elbetde. Şubun gazaýyp toýdun, ýadygar bolup galar ýaly ýörüýtü Merdan foto studiosy siziň hyzmatyňyzda. Mehriban ýyleşleri edýän adamlar häzir ýörüýtü mehriban ýaşlarymyzyň şanyna bir obodun söýgü mukamy ýanglanýa. Bulaydyman biziň meşhur aýdymçymyz estrada aleminin parlak yıldızy Mukam Gulmuradov ýerine ýetirer, elbetde şeýle ýanglanjak söýgü mukamynyň aslynda obodan ýaşlarymyzy Kaka Durdu bilen Aýsere gelni sahnamyza waz tantyna söýgü tantyna çagyrýas. Ýaşlar waz tantyna çykanda hemme dostlary, ähli klassdaşlary, ähli garyndaşlary hemme jämit ýaşlaryň daşyna geçip el çarpyp ýaşlary gollap durmagy sizden ulu hormat bilen haýyş edýäs. Ýörüýtü mehriban ýaşlaryň şanyna meşhur aýdymçymyz Mukam Gulmuradov dowam edýär. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gög asman yeriňki, aýym günüňki. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gög asman yeriňki, aýym günüňki. Yüreğimiň her bir sen adyň dilimde, wak söýgüň yüregimde. Sen düşmadyk bolsaň maňa, bolmaz hewesim ýaşamana. Ýür bile uçaly asmana. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gög asman yeriňki, aýym günüňki. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gög asman yeriňki, aýym günüňki. Düşmadyk bolsaň maňa, bolmaz hewesim ýaşamana. Ýür bile uçaly asmana. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gög asman yeriňki, aýym günüňki. Sen menki, men senki, söýgü biziňki. Gög asman yeriňki, aýym günüňki. Sen menki, men senki. Şow honrak el çarpýas, şow honrak el çarpýas mehriban ýaşlaryň şanyna. Köp sag bolsun edýäs, mehriban ýaşlarymyzy gollan mehribanlar, köp sag bolan, janyňyz sag bolsun. Ene mehriban ýyleşler edýän adamlar ajaýyp dawaramyzy gowardylar bilen dowam edýäs sahnamyza. Toy mikrofonumyza dawaramyza gatnaşýan Kaka Durdu dostumyzyň hemme klassdaşlaryny ulu hormat bilen, ulu sarpa bilen sahnamyza toy mikrofona çagyrýas. Elbette şeýle toýlugynda şany senede iň gowy owodan ardulary gönlüň ony mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollaýsaň diýip haýyş edýäs. Dawaramyza gatnaşýan hemme klassdaşlary gelmeli. Aýratynda hormatlanýan bilim ustatlary, mehriban mugallimler sizem klassdaşlar bilen birlikde sahnamyza gelip iň ajaýyp ardulary mehriban ýaşlaryň şanyna ýollaýsaň diýip haýyş edýäs. Hormatlanýan klassdaşlary, şeýlekem hormatlanýan bilim ustatlary, mugallimler, aýratynda sınıf ýolboşdy bolmaly. Kümüş mugallimi ulu hormat bilen sahnamyza çagyrýas. Hormatlanýan klassdaşlar hemmäňizi ajaýyp toýmyzy, ajaýyp dawaramyzy goşurduk. Iň ajaýyp obodan ardulary siziň bilen başlana.
Kaqa durdy bagtly bol. Klataş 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 bagtly bol. Alan geldiň aýagy üstünde öňüňde mudama toýdyk geleli. Klataş bagtly bol. Klataş bagtly bol. Klataş bagtly bol. Allah can kucağına aradım. Klataş bagtly bol. Klataş bagtly bol bagtly ýaşa. Qonşym qaqa durdy. Gelin bilen bagtly bol. Şeýle qonşy ene way qonşy toýuňyz gutly boldun. Toýuňyz köp boldun. Ogluňyzdan bagtly boldun, toýlaňy toýalışdyn. Sağ olun. Hormatly şeýri, ene way gelece. Şonki şu tutup oturan toýuňyz bilen gutlaýan. Qaqa durdy hoçym, geliniňiz bilen bagtly bolun. Şuraya geliniň aýagy düşdün, hyzmat toýursyn. Elmidama toýdyk geleli şu gapa. Qaqa durdy bagtly bol, geljem bilen agamy hyzmatyň buyursun. Güleregiňiz hiç wagt bolmasyn. Bagtly bolun, görjeňiz gowul bolsun. Qaqa durdy geliniň bilen bagtly bolun. Bagtly bolun, bagtly ýaşa. Qaqa durdy aýtary bilen bagtly bolun, bagtly ýaşa. Kösa bolsun aýdýas. Ajaýyp ardular mehriban ýaşdyrmyň şana ýoluny. Heme jem bolup ajaýyp sowatyrga oturýas mehriban ýaşdyrmada. Ondan soňra hememiz ýaşdyryň ýanyna geçip ýadgary toý surata düşmegi unutmaň. Kösa bolsun aýdýasyny. Ýene de klasaşlaryň adyndan ajaýyp ardulary hoş gördük. Başsuno. Klasaşym qaqa durdy. Alan geldiň bilen bagtly bol, bagtly ýaşa klasaşlaryň adyna sowatymmy? Kösa bolsun aýdýas. Ardular üçin kösa bolun, sowatlar üçin hem kösa bolsun aýdýasyny. Sowatlara gowşurýas mehriban ýaşdyrmyda. Ondan soňra ähli bilim usatlarym ýanymyza alyp, hememiz jem bolup surata düşýäs. Kösa bolun mehriban klasaşlar, hormatlanýan mugallimler kösa bolun. Heme gudolmy ihmanlarym saxtamyda jem bolup, iň ajaýyp ardulary mehriban ýaşdyrmyň şanyna ýol aýsa diýip gaýsy edýäs. Mümkin bolsa Davaramyza gatnaşýan gudolmy ihmanlar hemmäňizi saxtamyzyň merkezine görmek isleýäs. Elbetde şeýle ajaýyp şany senede toýly günni ählimizi bir saxna jem bolsak, bir agızdan öz kalbyňyzdan gaýnap joşýan iň ajaýyp owodan ardulary gönnün göni mehriban ýaşdyrmyň şanyna ýollaýsaňyz diýip gaýsy edýäs. Mehriban ýyleşler edýän adamlar şu mümkin ajaýyp dabaramyzda Qaqa durdy bilen aýtere gelene ýollanjak iň uly baha deňäp bolmaýan sowgatlaryň biri. Olam siziň çyn ýürekden ýollajak ardularyňyz bolup durýar. Şoň üçin ardulary kyskanmazdan mehriban ýaşlaryň şanyna ýollamaly. Häzir bolsa ýaşlara ardu ýollamak nowaty elbetde hormatlanýan gudolmy ihmanlaryň paýyna düşýär. Ähli gudolmy ihmanlary saxnamyda toý mikrofona çagyrýas. Owadan toýly günni iň gowardulary siz mehribanlar bilen dowam edýäs. Gelaýyň. Hemmäňde ajaýyp toýmada hoş gördük. Iň gowardulary siz bilen dowam edýäs. Başsuno. Sağ olun. Benim şu gün şatlyk fırsatdan peýdalanım. Dogunjum aýtere qaqa geldi bilen bagtly ýaşasyn, bagtly durmuş gursun, hemişe güle oýnap geçsin. Ene waýda hyzmaty buyursun. Hemişe şulaýa toýdyk geleli. Ýaşlar bagtly bolsun. Baldızım aýtere, diýewimiz qaqa geldi. Bagtly bolun. Hemişe bagtly ýaşam. Aýtere jeke qaqa durdy daýy bagtly bolun. Ejeke daýy bagtly bolun. Aýtere jeke daýy bagtly bolun. Ejeke daýy bagtly bolun. Aýtere qaqa bagtly bolun. Ene waýda aýdam oýna aýaň düşdi.
Eceke tayi bagtly bolun. Eceke dahi bagtly bolun. Köp sag bolsun edýäs. Ardy ýolan mehriban gudaly mehmanlar ardylar üçin köp sag bolan. Hemme jem bolup ajaýyp sowgatlarga oturýas mehriban ýaşdyrmada. Obadan sadyryň atyna garşalýas. Kösa bolsun edýäs. Mehriban gudaly mehmanlar ardylar üçin sowgatlar üçin kösa bolanyny. Sowgatlara goturýas mehriban ýaşdyrmada. Ondan soňra hemmemiz ýaşdyryň ýanyna geçip surata düşmeli. Mehriban ýyleşler edýät adamlary şu murka ajaýyp dawaramyzda, ajaýyp toýmyzda Kaka durdyň Russiýa döwletine işläp ýören mehriban inesi Perman elbet öz mehriban dosty. Biziň hem meşhur aýdymçymyz Muqam Gulmuradowy aýdymçyk munny şu murka ajaýyp dawaramyzda sowgat ökmünde uratdy. Emma sowgatlar meň bilen çäklenmeýä. Häzir sürpriz hyzmaty biziň aramyzda elbetde mehriban kardeşim Merdan Balbaşow toy mikrofona gelip häzir gowardylary ýaşlaryň şana ýollar we kimiň adyndan sowgat gowturýanlygyny elbetde aýratyn belläp geçer. Hoş gördük Merdan. Elbetde şeýle ajaýyp obadan pursatlarym biziň meşhur video aparatorymyz Ceyhun Production Video Studiosam ýadygarlyk ýadyga geçirer. Hoş gördük. Baýly sag bol. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hemmeňizde ajaýyp toýlugyny hoş gördük. Biz ýörüýte ýaňy Baýlzanyň belläp geçdi. Permanzanyň adyndan gutlap geldik. Daşar ýurtda öz işini dowam etdirýän Kaka durdy bagtly bolun. Oşa garraň owadan ýaşaň mehriban iniň adyndan ilk bilen size iň gowardylar. Allah jansy öz arzu edýän durmuşyňyza münasip bolmaňyzy bagtlygyna beýik bir bardan bizdiňe siz üçin dilek edýäs. Kaka durdy bäri sahnasy gaýadyr sowgatlarda baraly ýagdaýda biz gowuşurmakçy. Şonuň üçin mehmanlar sizden bir etçe kaýsymyz başy Permanzan üçin bir gowa diýip ýürekden bir el sarpalyňla ilk bilen hemmeňizden haýsy edýäs. Ina bu el sarpmalar ýörüýte Perman teňçin. Owadan pursatlary Ceyhun Production ýadga geçirer we şol bagtly pursatlarym YouTube kanalyna tomaşa edip bilersiňiz. Onda sadanlar dowam edýär, ajaýyp saatlaryň astynda sowgatlary gowuşmakçy. Hatkem obadan joşkulu pursatlary özü dawaramyza gelip bilmese-de elbetde mehriban doganyň toýuny, öz jigarnyň toýuny ajaýyp sowgatlary uratdy. Elbetde ajaýyp sowgatlary üçin hem köp sag bolsun edýäs. Sowgatam açyp görkezäý mümkin bolsa hem mehmanlarym elbetde şeýle ajaýyp obadan pursatda tomaşa etse has jaý düşäjek ýaly. Şoň üçin bir sowgatlary açyp görkezeliň. Kaka durdy dostum sowgatlarym nesip etsin. Edil şu sowgatlar ýaly garaşylmadyk günni. Garaşylýan gündan garaşylmadyk sowgatlar durmuşyna gaýtalanmagyny tüýsüremeden ardy edýäs. Ne? Bir el çarpýas. Sowgatlarym nesip etsin. Ayt söyleme. Ajaýyp toy portretlerim gowsuldy. Ajaýyp günni ajaýyp sowgatlar. Şoň honara gel çarpýasy ne?
Sowgatlarymyň bilen çäklenmeýä, mehriban mehmanlar, sowgatlarymyň bilen çäklenmeýä. Häzir ajaýyp konkursa ma diýdiň, dogurdamy? Onu sowgatlara goşuldy. Ne? Merdanyň alyp barmagyna ajaýyp konkursa murlanyňa başsyna. Indi mihmanlar, diňe bir ýaşyra sowgatda toýa gatnaşýan ähli mihmanlara da Permanyň adyndan sowgat bar. O sowgat ýöne ýekeje mihman alyp bilýär. Häzir bagşlardan 5 tane gowaýdym, 3 tanem gow sadan haýsty diýär. Şoň dowamynda kimde kim gow tanf etmäni başarsa, ýörýti. Permanyň adyndan 200 manat, ýani 1 million pul bayrag bar. Düşnükli mihmanlar, egerde ýaşy ullar bilen ýaşy kiçiler deň tanf etse, onda biz ýaşy ullara berjekdir sowgaty. Sebäbi 70 ýaşap ýaşlar bilen deň tanf etmek bu ören kyn işi, dogurdamy? Şonuň üçin hemme mihmanlaryň almany mümkinçiligi bar. Ýöne diňe ýekeje mihmana berilýändir. Düşnüklimi? Klassdaşlar, gudalarym arzu aýtdylar, hemmeler tansaçyk bilýärler. Ýeňjine men ödüm saýlajaktyryn. Ýörýte Perman menden şey diýip haýyst etdi. Ilki bilen özlük dogallarymyzyň aýdymlaryny haýyst edilen bagşlardan, ondan soňra da arap salar, ana ondan soňra da ýuwaş-ýuwaşdan beýleki aýdym salar dowam eder. Düşnükli mihmanlar, düşnä mihmanyň sarpsyn, diňe düşnä mihmanyň sarpýar. Znać semme düşünipdir. Onda hemme mihmanlary tans meýdançada görmek istəyäs. Kakadurdyň durmuş toýunyna Permanyň ýollan sowgatlary, surprizler bilen dowam edýäs. Ýere Muqam Gulmuradow dowam edýär. Salamu aleykum edýän mehmanlar, hemme jaýlaryň işleriniň açyk bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, toýlar gutly bolsun. Ýerýetde şaý ýurtdaky jegiň Permanyň adyndan şu toýuňa sowgat geldim. Toýy gutlap gelen ähli mehmanlar tansa çagyrýar, hemme jämiz tansa edýär. Ähli mehmanlar tansa çagyrýar. Küfetleri valla Koyta derler İşte güzellikten ay dünyansın en duygan Bu kızlar Sulut senin anırza Arasında hivesi kim çapırnada Geldi ve gelmekler Kurasına yürekler Gayrı tık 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 Kaynakları tık Altırada kızları Parmakları şaşaşa Gayrı tık tık Parmakları şaşaşa Oynamazsan ilacı yok Ben diyorsun akıllar Ah hey ah hey Aşağılara Gözne alır o kara Aldırıcı halkıları bütün akıl dünyana Alemlerde nimeti Çulan seçer sirati Elbisiz gene sırtımdan tutar kumarı Hiva gelmek yine oynak günlük Gayret tık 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 Kaynakları tık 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 Kalkıradı kızları parmakları Parmakları kapkası Oynamazdan ilacı yok Lelki var Leydi bakaylar Oynar bir bakar bakar Leydi bakaylar Hoşça hadi kulağıma Dedim gıdırıya tutma Usulların üstü Usulların mişeken Dizidi kaka kaka Elin hizva gelmeyecek Aklıma gelmeyecek Gayretler kaka Batladı kızları Kanatları Gayreti tahtası Parmakları çaktırsı Oynamazdan ilacı yok Belki bolsa Hey Ah hey hey Şşşşşş Malsın Ana hemme çäme tansiýa edýär. Klassdaşlar, gudalar, garyndaşlar. Birikirler Hemme çäme tansiýa edýär.
bilmezsin Onları bilmezsiniz bu dünyayı bilmezsiniz Muzacık cana Her bir istadı cana Allah uyanmalı Hani bizdir girmezsiz Gelin hilva gelme gel Yayla boyna gel Gayret kapıstı Gayret ver kapıstı Katırdı kızları Marmatlarını saçı Gayret sıdattı say Barbatı say Korkmadın ilacı yok Sen yoksun Yürü topakladır dinim Doğanlar için devam edilir Yürü töydün yani Doğanlar için Ağlayın anlasın için oynanı Yeah Sana bir ikilden Şüphetsaydım ya Yata devrimi bulanıp barıydı Olmali ılıptı, almali ılıptı Yoğun doğana bana da seslenim bununla Şüphetsaydım ya Yata devrimi bulanıp barıydı Olmali ılıptı, almali ılıptı Yoğun doğana bana da seslenim bununla Doğanlarımdan, min doğanlarımdan Elimde benim yanımda doğanlarımdan Ölümlü kılmışlar, bin balık doğanlar Beni balık diyen doğanlarımdan Doğanlarımdan, min doğanlarımdan Elimde benim yanımda doğanlarımdan Ölümlü kılmışlar, bin balık doğanlar Beni balık diyen doğanlarımdan Yeah! Son bir ikizler Vamos! Ağlarım yatar, ağlarım etler Allah'ım ayırmasın, bir birlikten atlar Tümlerle huvancım, her yerde dayancım Sil başıma kenara, hep başıma kala Ağlarım yatar, ağlarım etler Allah'ım ayırmasın, bir birlikten atlar Tümlerle huvancım, her yerde dayancım Sil başıma kenara, hep başıma kala Ağlarım var, ben doğarlarım var Elimde benim yanımda doğarlarım var Ölümlü kırmızı bin balıklı güller Beni balık diyen doğarlarım var Doğarlarım var, ben doğarlarım var Elimde benim yanımda doğarlarım var Bin balıklı güller Beni balık diyen doğarlarım var Jam offset. Go in here. Yalla. Sabir kinna. على الفدا في الرقة على البسمة الحكنا القلبي حي اليوم الوحلة الأغاني اليوم الولا ما نحي على الفدا في الرقة على البسمة الحكنا القلبي حي اليوم الوحلة الأغاني اليوم الولا ما نحي لله والله يا قلبي بالله صحبي يا عيني يا أمي إنا يا قلبي يا غربي والله حبيبي لله والله يا قلبي بالله صحبي يا عيني يا أمي إنا يا قلبي يا غربي والله حبيبي
بالله صحبي يا عيني يا أمي إنا يا قلبي يا غربي والله حبيبي Yasır'ın tankı çağırıyor, tankı durdu. Tankı çağırıyor. Sopa. Pro, işte dost. Son, iki, işte. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papa, yeah boom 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 boom, yeah boom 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 boom. Oğudun Yasır tank meydancıda devam ediyor. Toyları mutlu olsun. Hemen boyunca toyları olsun. Scooby-Doo papa, yeah boom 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 boom, yeah boom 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 boom, yeah boom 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 boom, boom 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 boom. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra, ra. Scooby-Doo. Klaslaşlar tam dedi ya, klaslaşlar. Devam edin. Yine one, two, yine one. Artık. Son, iki,
Geleceler ömrü var ya, geleceler. Bereket var. Sağ bereket. Devam et ya. Ay maşallah. Şimdi yeah. Atam işle de